Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 21-nji ýuly hepdeniň penşenbe güni habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň 7 agdaty prezident Gurbanguly Berdimuhammedow hat ýazyp, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanda tutsak edilen hyzmatdaşy Tapar Mehmet Nepesguliýewiň türmeden boşadylmagyny talap etdi. Kongresmenler Nepesguliýewiň tutsak edilenine 7-nji ýylda 1 ýyl bolan ony ýatladyp, onun bir kanun tutsak edilenligini aýdýarlar. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň gara bazary bilen birlikde gara banklary hem emele geldi. Häzirki wagtda näresmi banklary, ýagny il içinde atlandyrylýan fükorlar, dolar karda almakçy bolýanlara aýlyk 5-7% götürüm ağırlygynda pul kardy berýärler. Owganistanyň Türkmen şerketiniň golayyndaky Gunduz welaýatynda ýaragly çatnaşyklar güýçlendi. Kalaýzalda şu bilen bir 2-3 owadan başga hemmesini salyklar eline geçirdi. Şundan bäri gaty gurs bar. Şun biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeris. Programmamyzyň etaty bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň Respublikan Partiýasynyň prezidentligi dalaşgary Donald Trump özi prezident bolsa Orsiýatyň balty döwletlerine goşun salan ýagdaýynda olara derhal kömege barmajagyny aýtdy. Trump 20-nji ýylda New York Times gazetinde çap edilen interwýusynda başda şol ýurtlaryň biziň öňümizdäki borçlaryny näme derejede berja edişine tin ederiz diýdi. Trump ondan öňki çykyşlarynda NATO-nyň adyny adagdalmadyk agdalarynyň bileleşigiň öňündäki öz borçnamalaryny bolmaly ýaly berja etmeýänligini, Washingtonyň NATO-nyň maliýe çykdyjylarynyň uly bölegini öz üstüne alýanlygyny belläpdi. NATO-nyň agdasyna hüjüm edilen ýagdaýynda oňa kömege barmazlyk guramanyň ılalaşygynyň 5-nji maddasyna garşy çykýar. Türkmenistanyň prezidenti Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň täze ýol başçysy bilen duşuşdy. Elçi Natalya Drost merkeziň ýol başçysy wezipesine 9-njy ýylda bellendi. Türkmen prezidenti öz ýurdunyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen açyk dialoga taýýardygyny aýtdy. Resmi maglumatlara görä taraplar regional we global derejede parahatçylygy we howpsuzlygy saklamakda umumy bähwitleriniň bardygyny belläpdir we ileri tutulýan meseleleriniň arasynda ýangýç energiýa, sowda, ykdysady, transport, töwerek daşy goramak we humanitar uğurlary agzapdyr. Mundan ozal 2005-2013-nji ýyllarda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Skopýadaky missiýasynyň ýol başçysynyň orunbasary bolup işleýän Belarusly diplomat Drozdyň köp taraplaryň hyzmatdaşlygy östürmek üçin ähli tagalary etjekdigi barada Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ynandyrynlygy habar berilýär. 20-nji ýylda Liwiýanyň kenarynyň golanda 21 adamyň şol sandy erkekleriň we aýallaryň jesetleri gaýykda tapyldy. Insanperwer guramalarynyň aýtmanyna görä bu ýagdaý adamlaryň Italiýa tarap ýola çykmagynyň bir näçe sagat geçen soň ýüze çykypdyr. Serhetsiz Lukmandyr guramasy özüniň Aquarius gemesiniň Orta Ýer deňiziniň merkezinde amala aşyran gözekçiliginiň bir-birine golay barýan iki sany gaýyga ýardam bermek üçin baranda 209 adamy şol sandy elde çagany halas edenligini aýtdy. Şeýle de gurama 22 adamyň gaýygyň düýbünde dökülen ýangyjyň içinde ölü tapylanlygyny habar berdi. Aman galan adamlaryň aglabasy Nigeriýa we Gwineýa ýaly Günbatary Afrika ýurtlaryndan olar 22-nji ýylda Sitsiliýanyň Trapani portuna alınıp barlar we Birleşen Milletler Guramasynyň maglumatyna görä şol Italiýa aşan migrantlaryň sanyny 80.000 adama ýetirer. Günde Ukrainada konfliktdäki taraplaryň ikisi de raýatlary eden etdilikli saklamak, ýetirim etmek we gynnamak işine baş goşdylar diýilip adam hukuklaryny gorajaky guramanyň bilelikdäki hatabatynda edilýär. Amnesty International we Human Rights Watch guramalary 21-nji ýylda çap eden hatabatlarynda Ukrainanyň häkimetlerini we Kiýew taraptar ýarym harby toparlary Orsiýatçy separatistler bilen gatnaşykda guman edilýän raýatlary saklamakda aýpladylar. Käbir ýagdaýlarda tutsaklar ýesirleri çalışma
ýaşymak üçin gepleşiklerde Gural hökmünde ulanyldy diýilip hatabatda bellendi. Guramalar konfliktdäki iki tarapyň eden etdilikler, uzaldylan tutsaglyklar bilen baglylykda aýdylýan 18 sany waka seretdiler. 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri Gündoğur Ukrainadaky konflikt zerarly 9800-den gowrak adamyň wepat bolanlygy aýdylýar. Täjik hökümeti Ortiýetiň Komsomolskaya Pravda gazetiniň täjik dilindäki görnüşini ýatyrdy we neşirde çap edilen bir makalada kemsedici maglumatyň çap bolanlygyny belledi. Gazetiň täjik dilinde çap edilmegine jogapkar Şarif Hamdanpur bu karar biziň Komsomolskaya Pravda gazetiniň habarçysy Sergey Ponomaryowyň ýakynda çap eden makalasyna reaksiýamyzy görkezýär diýdi. Täjikistan Horhomsa Sowet durmuşyndan ýakty gelejege tarabatly makala Komsomolskaya Pravda gazetinde geçen hepde çap edildi. Hamdanpur makala täjikler üçin kemsedici we göwni degiji boldy we şonuň üçin bir gazetin çap edilmegini toktatma kararyna geldik diýip duşanbede geçirilen metbuat konferensiýasynda aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we tagydyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda tutsak edilen hyzmatdaşy Sapar Mehmet Nipethuliýewiň türmeden boşadylmagyny talep edip Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň 7 agzasy prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa hat ýazdy. Kongresmenler tutsak edilenine 1 ýyl bolan Nipethuliýewiň bekanun tutsak edilenligini aýtdylar. Sapar Mehmet Nipethuliýew halkara derejesinde bildirilýän goldaw bilen bagly soňky maglumaty kardeşim Ýowşan Gurbandan dinläli. Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň 7 agzasy prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa hat ýazyp, onu Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyna tutsak edilen hyzmatdaşy Sapar Mehmet Nipethuliýewi türmeden boşatmaga çagyrdy. Kongresmenler Nipethuliýewiň tutsak edilenine 7-nji ýylda 1 ýyl bolanyny ýatladyp, onuň bekanun tutsak edilenligini aýdýarlar. Jenap Nipethuliýew Türkmenistanyň günwatar sebäpleriniň raýatlaryny öz jemgyýetlerine ýüzüňiz bolýan kynçylyklar bilen habarly etmek we olaryň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmaga ýardam bermek maksady bilen ykdysady ýagdaýlar, infrastruktura, sosial hyzmatlar we bilim barada batyrgaýlyk bilen maglumat berdi diýip kongresmenler aýdýar. Şeýle dolar jurnalistiň 2015-nji ýylyň iýulynda tutsak edilip galyplaşdyrylan neşe aýplamasy bilen suud edilmedinden öň hiç kime görkezilmeýän saklanýanlygyny, şol ýylyň 31-nji awgustunda bolsa oňa Türkmen Başşäher suuduna bolan ýapyk suw seljerçiligine 3 ýyl türme tutsaklyk hökmüniň çykarlanlygyny aýdýarlar. Ma'lum bolýaly, BMG'nyň edenetlikli tutsak etmeler boýunça işi toparyn Nipethuliýewiň işine sin edip, onuň tutsak edilmeginiň edenetlikli ýagny bir kanun bolanlygyny sebäbi Türkmen hökümeti onu bolmaly suud prosesi esasında suud edip ýyl kesenligini görkezip bilmeýändigini aýtdylar we derhal türmeden boşatmaga çagyrdylar. Amerikan kongresmenleri prezident Berdimuhammedowa ýazan hatlaryna şu edenetlik fakytyna üns çekip bir topar halkara uramasynyň Nipethuliýew insanperwerlik esaslaryny azad etmäge çagyranlygyny ýatladýar. Bu çagyryşda jurnalistiň yaramazlaşan saglyk ýagdaýy, onuň izolýasiýada saklanmagy, maşgala agzalar ýa aklawçy bilen görüşdirilmezligi delil edilip getirilýärdi. Kongresmenler käbir hukuk toparlarynyň onuň diýerdigini ýa däerligini hem sorak astyna alanlyklaryny ýatladýarlar. Biz Ýewropa Birleşiginiň resmiýetleriniň 2016-njy ýylyň maýynda Türkmenistan bilen ýyllyk adam hukuklar konsultasiýalary makalynda bu meseleni gozganlygyny bilýäris. Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Azatlyk we Human Rights Watch, jurnalistler guramak barada komitet, serhessiz reportýorlar guramasy Nipethuliýewiň tutsak edilmegini ýazgardy we onuň derhal boşadylmagyna çagyrdy diýip Abbasanyň 7 kongresmeni Berdimuhammedowa ýazan hatyna belleýär. Şeýle dolar Abbasanyň kongresmenler hökmünde özleriniň Türkmenistanyň hem hormatlamaga borçlanan halkara şertnamalaryny, halkara kanunlaryny we adam hukuklaryny kepillendirýän standartlar goramagy wada berenliklerini aýdýarlar. Biziň Azat Ýewropa we Azatlyk radiosyna gollugymyz şol borjyň bir bölegi bolup durýar diýip hatda aýdylýar. Amerikan Kongresiniň agzalary Adam Schiff, William Keating, Doug Lamborn, Daniel Lipinski, James McGovern, Joseph Pitts we Mark Rokondagy hatyň soňuna ýene bir gezek prezident öýlenip edenetlikli ýagdaýda tutsak edilen we azatlyga münasip jurnalisti türmeden boşatmagy soraýarlar. Kardeşim Ýowşan Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz.
Türkmenistanda daşary ýurt walutasynyň alys-çalyş kursuna we sowdasyna degişli resmi çäklendirmelerin ýetirýän täsiriniň mewjudyanlygyny görkezýän täze alamatlar gözeýilýär. Ýurtda dollaryň gara bazarlary bilen bilelikde indi gara banklary hem emele geldi. Jekmejek maglumatlary Kerdeşim Merdan Sariýewden dinläli. Türkmenistanyň resmi alys-çalyş nokatlarynda dollar satywyna girilen çäklendirmeleriň fonunda dollaryň gara bazary bilen birlikde gara banklaryň hem gerimi giňäp başlady. Häzirki wagtda näresmi banklary ýagny il içinde atlandyrylýan süýtgorlar dollar karz almakçy bolýanlara aýlyk 5-7% göterim ağırlygynda pul karz berýärler. Bu süýtgorlyk şertine görä bergidar algysyndan daşgary hem her aýda alyn pulunyň möçberine görä süýtgora göterim tölemeli bolýar. Dollar sowdasyna 2015-nji ýylyň 2-nji ýarymyndan başlap girilen çäklendirmeler 2016-njy ýyldan başlap dollaryň satylmagynyň doly besedilmegi ýaşyryn gara banklaryň isini gaýtadan janlandyrdy. Sol bir wagtda gara bankdan dollar karz almak üçin ýeketäk şert göterim däl. Göterimine dollar karz alýan adam karz alýan pulunyň möçberine deň gymmaty bolan girewde goýmaly. Maňa zerur ýagdaýda 10.000 dollar gerek boldy. Öýdäki ähli altyn kümüş şaýtepleri ulagymyň ähli dokumentlerini girewine goýup 7%-ni karz almaly boldum. Biz dilegsi-de näme diýilse arazy bolmaly bolýar. Diýip Aşgabatyň mekdepleriniň birinde mugullim bolup işleýän Oraz gurrun berýär. Oraz mundan owal Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki banklaryndan hem manatda bolsa-da karz almakçy bolandygyny, emma gerekli dokumentleri wagtynda toplap bilmändigini aýdýar. Ilki bilene girew tapmaly. Toplamaly dokumentleriň hem hetdi hasaby ýok. İş ýerinden güwänäme, aýlyk baradaky sprawkaň, olal kreditin ýokdugy baradaky şahadatnama, soňra da bergini üldüşip bilmedik ýagdaýynda karzyny yapmaga taýýar bir güwäçini tapmaly. Onun hem 9 düzü bolmaly. Ýagny men näme dokumenti ýygnan bolsam, ol hem olar tawsyrmaly. Mundan başga da alýan puluň belli bir bölegini bank resmiýetleriniň eline bermeli. Gara banklaryň özüniň efirde atlandyrylmasızlygyny soran eýeleriniň biri esasan ogul öýürmekçi, çagysyny okuwa ýerleşdirmekçi bolýanlaryň seýlede daşary ýurtda sowda edýänleriň dollar karz alýandyklaryny gurrun berýär. Sol bir wagtda gara banklaryň aglabasynyň araçylaryň ýagny hashtaglerin üstü bilen işleýändigi aýdylýar. Oglunyň toýuny tutmak üçin 10.000 dollar karz alan Oraz hissegin hyzmaty üçin araça hem karzdaryň hem de süýtgoryň belli bir möçberde peskes bermeli bolýandygyny gurrun berdi. Dollaryň gara bazarlarynyň we gara banklarynyň döremegi Türkmenistanda ýylaty dollaryň satywynyň durdurulmagy we daşary ýurtlara pul uğratmak we almak boýunça girilen soňky çäklendirmelere gawat geldi. Reuters habar agentliginiň Türkmenistandaky häzirki maliýe ýagdaýy bilen baglylykda 20-nji iýulda çap eden synina görä, türkmen häkimetleriniň daşary ýurt walutasynyň dolanşygyny doly kontrol etmek meýli ýurtda daşary ýurt waluta rezerwleriniň gaty petilmegi bilen bagly. Kerdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň wezipä baskançaklaryndan östürilýänligi hakynda internet neşirlerinde maglumatlar çap bolýar. Mundan öňe onuň ilmlaryň kandidaty diýilen derejäni goranlygy hakynda maglumat berilipdi. Indi bolsa oňa Daşary işler ministrliginde täze wezipäniň berilenligi habar berilýär. Temany Kerdeşim Ýoşan Anurwanyň maglumaty bilen dowam etdirýäris. İnternet neşirlerine Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň täze wezipä bellenlen barada habarlar ýaýrady. Türkmenistanyň alternativ habarlar çap edýän guramanyň 18-nji ýylda çap eden maglumatyna görä, prezidentiň ogly Kakasynyň ýürüýte karar esasyny Daşary işler ministrligine täze wezipä berildi. Azatlyk radiosynyň bu habar tasdiklatmak ýa inkar etdirmek üçin Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine çykmak synançyklar şowsuzy utardy. Ol ýerde telefona jogap bermediler. Türkmenistanyň alternativ habarlar guramasynyň hökümete ýakyn çeşmesiniň berýän maglumatyna görä, Serdar Berdimuhammedow Daşary işler ministrligine täze wezipä bellenilmedinden öň Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky neft gaz serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak baradaky döwlet agentliginiň ýolbaşçylarynyň biri bolupdyr. Resmi habarlardan belli bolşuna görä, bu agentlik prezidentiň 15-nji ýylda karary bilen ýatyrylmaly edildi.
Yevrejenet neşri ortiyetin lenta uru neşrinde çap edilen maglumatlara salgılanıp Serdar Berdimuhammedowyň mundan öň hem bir näçe hökümet wezifesinde bellenlendigini, o hozurluk ministriniň ornwatary bolup işländigini, şeýle de onuň bir näçe biznesiniň şol sanyna paýty egirme dokma fabriginiň, mineral suwda wodynyň we aterler toplumynyň bolanlygyny ýazýar. Şol wagtda prezidentiň ogluny, agtygyny öz ornuna taýýarlayan bolmagynyň ahmarlygyny öňe sürýänler de bar. Eýsem Serdar Berdimuhammedow hakkında onu yakyndan ya daşdan tanıyanlar näme Käbir maglumatlara görä Serdar Berdimuhammedow 2008-nji 2011-nji ýyllarda Orsiýet Federasiýasynyň Daşary işler ministrliginiň diplomatiýa akademiýasynda bilim alypdyr. Moskwada Serdar bilen bir döwürde halkara gatnaşyklar boýunça ýokary bilim alan Diana Serebrianyň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä prezidentiň ogly ören gowşak student bolupdyr. Я очень хорошо знала проректора по кадрам и социальным вопросам Раткина Вячеслава Михайловича. Men kadrlar ve sosyal meseleler boýunça prorektory Ratkin Vyacheslav Mikhailovichi gowy tanaýadym. Onuň sözlerine görä Serdar ören gowşak studentdi. Onuň rus dilinden uly kynçylyklary bardy. Ol rus dilini bilmeýärdi. Вот с его слов он говорил, что Сердар был очень слабым студентом. У него были большие проблемы с русским языком, русского языка он не знал. Diyananyň sözlerine görä Serdar Diplomatiýa Akademiýasynda Halkara gatnaşyklar fakultetiniň günnüzki bölüminde okuyan wagty goşmaça sapak alyp daşary ýurt dili hökmünde rus dilini hem öwrenmeli bolupdyr. Şeýle de Diana Serebrianyň Serdaryň akademiýada okan wagty gürlemsek bolmanyny, kursdaşlaryň oňa ýaňsy bilen seredenliklerini ýatlaýar. Друзей у него не было. Он ходил всегда с телохранителем, его провожали до дверей и встречали возле дверей. Onuň dosty ýokdy. Jan pena bilen gelerdi. Onu gapa çenli getirip gapynyň ýanynda hem garşalardylar. Ol hiç kim bilen gürleşmezdi. С кем он не общался, вообще ни с кем. Adam hukuklaryny gorayan Türkmen inisiatiwa stopary 2014-nji ýylda Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynda ýazan ilmi işini üstünlikli goranynyň soň ilmlaryň kandidat diýen derejäni alanlygyny ýazdy. Türkmenistanyň bosgunlukda döredilen Respublika Partiýasynyň lideri odalky diplomat Nur Muhammed Hanawyň pikiriçe prezidentiň ogly Serdaryň wezife baskanjaklaryny ösdürilmegi diňe ätiýaşlykdan görülýän çäre bolup durýar. Birden özü üçin garaşylmayan bir waka bolsa, yaraman ýene bir dünýäsini köçse, ondan tak agty ýetişmäke diýip ogluny rezerw hökümine saklaýar diýip men pikirmäşeýle. Emma Türkmenistan bu habarlary ne tasdikleýär, ne de inkar edýär. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan Saglygy saklaýyş puwdugynyň işgärleriniň gününi belliýär. Ýurtda resmi derejede esaslandyrylan onlarça bayramçylyklaryň biri bolan Saglygy saklaýyş işgärleriniň günü bilen baglylykda ýurtda halkara saglyk sergisi geçirildi, täze binalar hem açyldy. Bu çäreler ýene-de paýtagtyň durmuşyna öz täsirini ýetirdi. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinleýälim. Şu gün Aşgabatda adından iki saglyk edarasynyň açylış dawarasy bilen baglanyşykly paýtagtyň Demirazyk we Günorta böleklerinde ençeme köçe ýapyldy. Şäheriň bitaraplyk şaýolunyň Atamrat Niyazow şaýolu bilen kesişýän böleginden ýagny Oğuzkent mehmanhanasynyň yerleşýän ýerinden başlap Aşgabat Daşowut gara ýoluna çenli aralykda howpsuzlyk we ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň ulaglaryndan başga hiç hili hereket bolmady. Munyň bilen baglykda Magtymly we bitaraplyk şaýollar bilen kesişýän we olara uğurdaş köçeleriň hem ençemesi şol sanda Görogly, Mäti, Kösäýew köçeleri adından 6 saatlap ýapyldy. Bitaraplyk şaýolu we Magtymly şaýolunyň uğrunda we olar bilen kesişýän ýa-da uğurdaş köçelerde yerleşdirilen grajdan eýinmaçlyk, howpsuzlyk we ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri awtologlaryň hem piýadalaryň hereketini durdular.
Şol ýollardaky sürüjiler bolsa ýapyk çatryklardan geçip bilmän ýollaryň açylaryna garaşmaly ýa-da araly köçelerden ýzyna dolanmaly boldular. Edil sürüjiler ýaly piýadalar hem ýoldan geçip bilmän jaýlaryň we beýleki binalaryň kölögesine ıssydan goranyp ýollaryň açylaryna garaşdylar. Olaryň käbirleri bolsa araly köçelerden ýörep barjak ýerine ýetdiler. Bu kynçylyk ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä Aşgabatyň çoğunly sebitinde gurulan täze hassahanyň açylyş dawarasy bilen baglanyşykly döräpdir. Köçeleriň näme sebäpden ýapylandygy barada hiç ýyly resmi düşünürş ýa-da maglumat berilmese-de Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä bu çäre daňdan saat 6 töwereg başlandy. Netijede ir täherden başlap ýapyk köçeleriň golay goltumunda maşyn dıknyşyklary emele geldi. Bu ýagdaý bolsa paýtagtlaryň ençemesi üçin kynçylyklary döretdi. Ýollaryň ýapylmagyndan bizar boldyk. Hatam Tomsyň ıssy jokrama howasynda gaty kyn degär. Ne awtology ne de awtobusy geçirýärler. Men barmaly ýerime gidip bilmän 4 sagat bäri köçäniň açylaryna garaşyp otyryn. Diýip ýapyk köçeleriň golaýyndaky binalaryň biriniň kölögesinde oturan Aşgabatly Dursun daýday diýär. Bu ýagdaýa şäheriň günorta böleginde ýerleşen esasy köçelerdäki piýadalaryň hem duş gelenini görmek bolýar. Paýtagtyň iň döwrebap köçeleri hasaplanýan Arçavil şaýoly, Çannyvil şaýoly we Köpetdağ etegi şaýoly aýdylmagyna görä bu sebitde täze saglyk edarasynyň açylmagy bilen baglanyşykly ýapyldy. Munun netijesinde Aşgabada Liwapdan, Marydan we Daşowdan gelýän awtologlara da käbir bökdönçlikleri döretdi. Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýewiň yerli ýaşaýjylara salgylanyp berýän maglumatyna görä adamlar aýdýar ýapylmagyna razy, ähli razy, bolmanyny bir kunudur, bir yerli gazetlerde halka berilse biz onu saman ördük, iyil sor edilip, köşe yapılmanka, iyirrek olup, sördük, mühümmüzü bitirerdik ya olmasa, başka orayla oluyorlar tapıp, öz bitirmeli işimizi bitirerdik, bütün yani nägiyle oluyorlar. Diýip yerli synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Kerdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmen resmiýetleri ýurduň saglygy saklaýyş puwdagynyň güýçli depkinde ösüp özgerýänligini ýyllar boýy mahabatlandyryp gelýärler. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň söhbetde bolýan türkmenistanlylar öz ýurdunda saglygyny bejermek üçin mümkinçilikleriniň gitdigiçe azalýanlygyny aýdýarlar. Habarçymyz Soltan Açylowanyň Türkmenistanyň Mary vilayatynyň Bayramaly şäheriniň ýaşaýjysy 50 ýaşly Senemgul bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Bayramalynyň gündüzki ýatyp bejergi alynýan hassahanasyna men barýan bolyn. Bir sapar baramda görýän eýämen 4-5 ýyldan beri şoň ýary remonda goýulan. Bejergi etmeli remont edip arasalamal diýip goýulyp duran emma şonu hiç ýylak bejergi remont eden oklar hassahanany. Gaty hapa terapiýa bölümi bar, öwgenjik bölümi bar, hirurgiýa bölümi bar, aýarlar konsultasiýa bölümi bar. Ana şoňa baranda hastalan ýatýan jaýlary bar, palatalary. Şolaň içi dagy görýän kelle tokorýarlar, linoniumlar edil buldozer ýöränler, linoniumlar ýüzler buldozer ýöränler. Aynalarına hiç il tutu ýok. Gepin gutoron ýöre gysga söz bilen aýdamda 4-5 ýyl boldy men her sapar baramda görýän balnytyň ýary remonda diýip, ýary remont etmeli diýip goýdan molin intek henide bu neçennem remont edilen ok. Bir saý sebäp bilen 1 ýyl mundan azal Döwkenjik bölüminde yarım suutgoçuk yatık gaýtmaly boldum molin. Men üstüme ýapylan ýorgonyň kirinen ýaňa ol ýorgonyň ýüzi görünen ok. Indi şeýtonky döwürlerde dowlat diýenýäli tölegli hyzmatlara geçildi. Şu tölegli hyzmatlara geçileni bäri hassalaryň ýagdaý ýeňilesýär, şolaryň bejergi almaklaryndan bir gowluga garşy ütgeşme barmy? Ýok, mene ütgeşme görübem duramok şonu. Ýödüň satyn almalylar. Yok man derman däriň özüň tapmalylar. Döwlet tarapyndan aşal kömek edilen okşol. Eliňe ýazyp berýärler, özüň alyp gelmeli şonu. Özüň gidip tapyp gelmeli derman däriňi. Gysagly ýagdaýda şu balnitadan gysagly ýagdaýda derman kömegi ýok. Näzägi hastahana ertaýan halatyňda şoňa teretdirmek üçin ýa-da tölegli hyzmatlardan başga para peşkeş meselesi ýüze çykýarmy? Barnaysa yanında hastany alyp baran ýagdaýynda para peşkeş meselesi birinji orunda durýar. Para peşkeş bermeden barnysanyň islenlik bölüminde şu hastana seredilen. Esasen umumy terapiýa, döwkenjik bölüminde esasen mana şonu hastana seredilen. Hemme bölüminde de yeterlik daşol. Hemme bölüminde de yeterlik.
ya sen hassan öleýmeli, ya da sen derman tapaýmaly, ya paran tapaýmaly, hosaryndan, goňşusundan, dostlaryndan kardalya benneler. Şolar ýaly meseleler ýüze çykýan wagtlar bolýar. Şu meseleler bilen bir ýanky arda şikayet edip şu meseleleri gozgyan ýaşaýjylara gabat gelýärmi? Şolar özlerine de ýani ýeter edip gorkusyny arz edip bilen oklar. Gorku degedýärler, şolar ýaly ýagdaýda. Arda şikayet edenin peýdasy ýok da. Dinlenmeýär, bary bir dinlenmeýär. Şu parahorluk diýilýän zatdan meseleden halk har etjekdi ýagyr boldy. Habarçymy Sultan Açylowanyň Türkmenistanyň Mara vilayatynyň Bayramaly şäheriniň ýaşaýjysy 50 ýaşly Senemgul bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Häzir siziň dikkatyňyzy bildirişimizi hödürleýäris. Azatlygy line ulgamynda Gosmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýarys. Gosmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijiler, siz habarlary gündeligimizi dinleýärsiňiz. Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän ýolaýatlarynda hökümet güýçleriniň we ýaragly toporlaryň arasynda güýçli töweşleriň barýanlygy habar berilýär. Awgan parlamentiniň Gunduz welaýaty boýunça deputaty Nazary Türkmen Kalayzal etrafynda çaknyşyklaryň bolanlygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Deputat Nazary bilen Kabuldaky habarçymyz Şamirdan Gulmuradynyň geçiren söhbetdeşligini dinleýäli. Kalayzalda şu bilen bir 2-3 owadan başka hemmesini talyplar eline geçirdi. 3 günden beri gaty urs var, halk öýlerinden çykyp awara boldular. 4-5 owa hemmeler başka ýerlere çykdylar. Kawum garyndaşlary uzakrakda, aramrak, asudyrak ýerlere bardylar. Uruş jürýany bar, uluswarlygyň ana aýdyp bilýär %98% talyplar ele geçirdi. Aktepe Talibanların iyeçiliğine geçipdir diyen maglumat var. Şeyle mi? Aktepe şäherem geçti. Ol obalar döwletiň elinde, olaram hemmesi Talibanın eline geçti. Aktepeň şäheri 3 günden beri Taliban elinde. Kalaydal etrafında köplenç Türkmenleri ýaşaýar. Türkmenleriň ýagdaýy nähili? Ýagdaýlary uruş bolan ýerlerde hiç ýaxşy däl. Hemmeler mal halyny zyglap gaçyp gidenler. Uruşun ortasında bir taraftan devlet duruyor, bir taraftan talyplar duruyor. Halkın üýüne hawan raket top düşüyor. Barıp taýyara bombard etdi. Onda bir oglunyň aýagy kesildi, zahmi bolup. Ýene bir jowan oglan ok gelip tegip ol dün öldü. Hili merdimiň wazy yaramaz. Adamlar yaraly bolanlar taýyaranyň urandan top vuruyor. Hökümet korkurana hawan atýar. Halk hili azapda gynagdaş bilen. Bosup çıkanlar, kaçıp çıkanlara bir kömek boldu mu hükümet tarafından? Ya asla hiç kömek bolan yok. Hem irtibat alıyoruz. Bilenkilere hiç kömek eden yoklar. Başka yerlerde bırakın bir ýagdaý gelen bilen hükümet, devlet kömek ediyor. Billerde aslan bilen kaç çıkan namazda da hiç nedeni yok. Bardım men ketdi riýasat icraýa barınça bardım aýtdym. Ama tanuda çin bolan iş yok hiçbirinde. O yerde Türkmen ýaraglylarynyň komandiri bar, nevi komandan. Oňa da devlet kömek eden yok, onu himayet eden yok, ok yaraglyň üpçil eden yok diýen maglumat gelip gowuşdy. Şul gep dogry, men erteden Çin işleri ministerlige bardım geldim. Aslan 2 günden beri onuňa ok yarag kömekleşen ýoklar. Ona Gunduz tarapdan aslan imkany ýok ölmesler. Balyk tarapdan, Mazar tarapdan baýt kömek bolsa men dünden beri komandany Zuny balyk bilen gepleşdim. Maňa ýokardan wazarat daxladan emri bolmasa başka zun bolan için men ona kömekleşip men diýip mazeratny diledi olam. Tajikistan, Özbekistana da serhetdeş bu Kalaydal etrafy. Eger jeňçiler o ýerni basyp alsa, soň aňry Özbekistan, Tajikistana da hopabanyp bilerdämi? Serhedi eline geçirse hatmen olar bilen soň taleplerini ilalaşmak asan iş däl. Olar ihtimali kawym serhede tarap gitýär. Şolar bilen bir urşak bolup ýa şolar bilen bir gep tapjak bolup Özbekistanlılar bar täze çardara ýüzi ýapylan hiç görmek täze adamlar geldi. Özbekistanlılar gelin bodaşlara şu Özbekistana ötürjek bolýar bolsa. Özbekistanly, Tajikistanly jeňçiler bar diýip aýdylýar, şeýledir de. Ha, şöyle ol kopdiler, soň bir ara Jellawata gitdiler, işkemiş gitdiler. Ama täze bir hepdelikde ýüzi ýapylan adamlar görülen şu ýerde.
Owanistandaky habarçymyz Şamir Dangul Muradiň deputat Nazary Türkmen bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatly hareket etmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.